salam mähribanlar! Bilşiňiz ýaly biziň geçenki wideolarymyzda on dördünji marta çenli Gelişim uniwersitetinde we başga uniwersitetlerde skidkalar bar diýip size duýrupdyk. Ine şol skidkalardan peýdalanan studentlerimiz bar. Gelişim uniwersitetinde Aziza atly studentimiz diş hekimligi bölümini saýlapdyr we Alibaba akademiýasynyň üsti bilen gireni üçin 500 dollara çenli skidka gazandy ýyllyk töleginde, ýagny 13 000 dollar bolan Diş hekimligi bölümi oňa 12 500 dollara geldi. Ine, ýene bir studentimiz Albina bolsa Gelişim uniwersitetinden perfuzion bölümini saýlapdyr. Onuň bölümi hem aslynda 3500 dollarlyk bölüm. Biziň üstümizden gireni üçin 3250 dollara düşdi. Ýene bir studentimiz Medipol uniwersitetinden ine kabul mektubyny aldy. Ýagny başwurulary irden etseňiz, siz hem şular ýaly skidkalary gazanyp bilersiňiz. Dowam etýär skidkalarymyz, siz hem gijä galmaň, biz bilen habarlaşyň, size giňişleýin maglumat berip kömek ederis.